أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek doga dilegleriňizi, eden we edýän haýyr hasanatlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, şol zatlarda fi sebilillah Allah ryzasy üçin edilen zatlardan haýyr hasanatlardan aýlandyryp, Kyýamat mahşer gününe rahmet eýläp razy bolup, ol Serwer kainat, Serdar alem, Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň dünýä nur çaýyp, Dünýä inen, dünýä doglan aýynda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemi ýatlap mewlid okapdyk we mümkin ýagdaý şul aýyň içinde Resulallanyň gürrüňini etmeklige çalşypdyk we geçen jumamyzda we aňyrky jumamyzda mewlid barada wagyz etdik, iki juma mewlid okamaklyk barada, sogaplary barada, onuň dogrulygy, delilleri barada we Ondan öňki jumgalarda-da birki jumga Resulallanyň dokuz görnüş tanalyşyny size wagyz edipdik. Onuň atlarynyň üsti bilen, atalarynyň atlarynyň üsti bilen, çagalarynyň, aýallarynyň atlarynyň üsti bilen we onuň görkezen mugjyzalary, eden işleri, toplam bir sekiz görnüşini size aýdypdyk. Soňky dokuzlanjy görnüşi, ýagny Pygamber aleýhissalatu wesselamyň Görkezen mugjyzalarynyň üsti bilen tanamaklyk galypdy. Inşaallah, şol Pygamberimiziň görkezen mugjyzalary, Allanyň izni bilen görkezen gudratlarynam şul jumamyzda inşaallah jemlemeklikçi. Netijede şeýdip alty-ýedi juma inşaallah Resulallah barada wagyz etdigimiz bolýar. Allahu tebareke we taala şu edilen wagyzlardan täsirlenip, Resulallanyň ahlagyny, onuň sahabalarynyň ahlagyny, Resulallaya we onuň sahabalaryna meňzäp, şolara öýkünip Allaha takwa bolmaklykda öwlüýä bolan adamlaryň, mujtehit bolan adamlaryň, ulamalaryň ahlagyny öwrenip, şolaryň ahlagy ýaly ahlakly bolmaklyk hemmämize nesip etsin doganlar. Bismillahirrahmanirrahim. Alymlarymyz mugjyza barada näme diýýär? El-mu'jizatu emrun harikun lil-adati da'iýatun ilel-haýri we-sa'adati. Mugjyza diýen eziz adamlar adatda bir halkyň başarmaýan işi, şol iş bilen Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlary ýola çagyrýar. Nähili adatda bir başarmaýan işi? Adamlar gelýär, sen pygambermi, hawa, sen özüňe pygamber diýýäňmi, hawa, onda pylan zady, aýy ikä böl, ýa ana ölini direl, ýa ene köri aç, ýa-da näme bir daş, şuny döw dänim, şuň ortasyndan bir guş çyksyn, ondan şo guş Allaň seň diýýän Allaňy şo taryp etsin diýip, bolmajak zady pygamberimiziň üstünden güljek bolup, ýagny pygamber bolýan bolsa eder, bolmaýanam bolsa masgara bolar, pygamber däldigini bileris diýip, Adamlar şol döwde Resulallah gelip bir zat şert goýýarlar. Ýani adatda bir normally adamyň başarmajak zady. Her bir zady halk eden, her bir zady innallaha ala kulli şeyin kadir. Şübhesiz Allah her bir işe kadyrdyr. Innema amruhu iza arada şey'en en yekule lehu kun feyekun. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Näme diýýär Allah Teala aýat-y kerimede? Allah, hakykatdan Allah bir zady emre, bir zady islese diýýär. Iza arada şeý'en, wagty ki bir zady islese, ey yekule lehu. Aýdar diýýär. Innema emruhu diýde başda emir eder diýýär, şol zady aýdar, emir eder näme? Kun. Bol, feyekun. Bes boldy şo zat diýýär. Ýani Allahu Teala bir zat isledimi, şo zat bolaýma. O Allah her bir işe kadyr, hemme zady halk eden. Indi mugjyza näme? Mugjyza pygamberimiz we ýana keramat we öwliýalar görkezýär. Ol şol öwliýa we ýa şol mugjyzany görkezen pygamberiň özi edip bilena. Şol her bir zada güýji ýeten Allaha dua edýär, Allaha ýalbarýar, Allah edýär şo zady. Düşündikmi? Ana şoňa mugjyza diýýär. Ýani adatda pygamberimiz görkezen mugjyzalaryny özi görkezip bilenok. Allah görkezýär. Allaha dua edýär. Näme üçin sen ýa men isle diýsem şo zady bolanok. Çün biz takwalykda olar ýaly däl. Allah Tagala ony öz saýlady we şonuň diýeni ak diýsin, gara näme diýsin? Elbetde olar Allah Tagalanyň islemeýäni diýmeýär. Ana mugjyza diýilýär şon. Allah Taala bendelerine belli bir möçberde şeýle bir bendeleri bar, pygamberler we öwliýalar. Allah şolar näme islese, adatda bir adamyň edip bilmejek zady bolsa-da, şol adamyň hormatyna şol işi edýär. Ana şoňa mugjyza diýilýär. Ýöne geçen pygamberleriň, biziň pygamberimizden öňki pygamberleriň hemmesiniň görkezen mugjyzalary, gudratlary öz döwründe galyp gitdiler. Emma Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň iň uly mugjyzasy Kur'an-ı Kerim eziz jemaat. Şu Kur'an-ı Kerim kyýamat ahyra çenli bir mugjyza şol dowam etjek. Çünki Kur'an-ı Kerimiň bir mugjyzalygy entek çenli 1400 ýyl bäri näçe mushaf edildi, näçe sahypalar, näçe Sany ýok derejede Kuranlar bar, emma birje harpy birje astyň üstünem üýtgedilen däldir. Allah Teala näme diýýär? Zebury, Töwrady, Injili üýtgetdiňiz, emma Kurany Kerimi kyýamat ahyra çenli özümdirin goragçysy diýýär. Şonda Kurany Kerim näçe üýtgedjek boldular ýöne üýtgedip bilmezler. Çün onuň goragçysy kim? Allah Celle Celaluhu. Öz sözlerini üýtgetmeýän Allah Celle Celaluhu. Indi Allah Teala Kurany Kerimde Näme diýýär? Öz aýdan iň uly mugjyza Kuran barada. Ondan eýleki mugjyzalarynda geçeris inşallah. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ikilenji suranyň Bakara surasynyň 23-nji aýatynda Allah Teala näme diýýär? Wa in kuntum fi raýbin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih. Sadakallahu azim. Allah Teala aýdýar, eger meniň bendäme iberen Kuranyma şekiňiz bar bolýan bolsa, siz-de Muhammet ýaly bir arap, hany, şunuň ýaly Kuranyň surasy ýaly bir sura aýdyň göreýin diýip gyjalat berýär Allah Teala. Ýani gelýärler-de, sen Allahyň aýaty diýýäň, o nähili Allah Tagalaň özi aýdan aksanym, seň agzyň bilen aýdýar. Allah Tagalaň özi aýtsyn-da, Allah diýýäniň bar bolsa, bu Allahyň sözi däldir diýip, Kurany Kerimiň Allanyň wahýydygyna şek-şübhe edýärler. Allah Tagala-da pygamberimize ýaňky aýaty iberýär. Onda diýýär, Muhammet aleýhissalam eziz jemagat, bir zady biliň, pygamberimiz 40 ýaşyna çenli ýazmany, pozmany bilmedik bir ummi. Allah Tagala ony öz pygamberini ylymly edip ýaradasy gelse ýaradardy. Emma şony ýörite etdi näme üçin? 40 ýaşynda pygamberlik berlende Allanyň kelamyny iddia edende adamlar düşünsin, bu bir ýazmany pozmany bilmeýän adam munuň ýaly ýerlikli owadan Kurany Kerimiň şygyrlardan hem şey, şo döwrüň şahyrlary haýran galýan eken, eý ol ýazmanam bilenak, pozmanam hiç ýerde okamadyk, nädip beýle sözleri düzüp bilýärkä? Ol dogrudanam özi pygamberdir, şoňa dogrudanam şo haky, hak Alla aýdýandyr şo sözleri diýip iman getirýän ekenler pygamberimize. Allah Tagala-da şony aýdyp otyr. Sizem Muhammet ýaly bir arap Sizem göreliň, aýdyň-da şon ýala kelamy, şoň aýdýan Kurany ýaly sözleri ýaly, Kuranyň sözleri ýaly düzüň sizem söz diýipdir. Hyjalat berýär. Düzüp bilmeýärler-de. Allah tebarek we taalanyň aýaty şu. Ýene-de 17-nji suranyň 88-nji aýatynda Kurana şek şübhe edýän şol döwrüň ýehudylaryna Allah tebarek we taala şu ähli kitaplara şeýle bir aýat aýdypdyr. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Kul kul in ijtema'atil insu wal jinnu ala en ya'tu bimisli hadal Kur'ani la ya'tuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Sadakallahul azim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen adamlara aýt. Pygamberimize ýüzlenýär Allah Taala. Sen aýt şo şübhe edýän adamlara. Hemme ynsanlaryň we jynlaryň barysy birigip Bir-birine arka bolup, bir-birine kömek edip, bar ynsanlar we jynlar birigip diýýär, hemmesi üýşüp bir-birine kömek berip, biz bizem şonuň ýaly Kuran ýaly bir kitap döredeli diýseler, hiç wagt ony oňarmazlar diýýär. Nirden oňarsynlar? Özüňi ýaradan Allahyň kelamy ýaly kelam aýdybilermiň? Sen ýaradyjy däl-ä, sen ýaradylan. Şol aýatdan soňam hakykam onuň Kur'an Kerimiň ýani Allahyň özi aýtmasa başga adamyň we aýdyp biljek zady däldigini subut edilýär we näçe sany adam musulman boldy. Şoňa mysal eziz adamlar günümizde bir 5-10 ýyl mundan öňler geçipdi. Kusto diýlen bir derýalarda, deňizlerde gezýän bir fransuz alymy bardy. Şol adamam hristian dinine uýýan adamlaryň biri. Ýöne suwda aýlana, aýlana, aýlana bir ýerini açyş edýär. Kurany Kerimde Marajel bahraýni ýeltekiýan diýip Allah Taala aýat edýär Ar-Rahman surasynda. Ýani iki sany süýji we duzly suwy, ajy we süýji suwy bir ýerden akdyrypdy. hiç hili ahmal arasynda bir perde goýulan ýaly bir-birine garman akdyryp goýan Allahyň gudratyny täne bilýäňiz bir aýaty bar Kur'an-ı Kerimde. Bu-da şo suwy tapýar, hakykam bir internetde zatda görýänsiňiz belki bar bolsa. Bulanyk bir süýji içilýän pitwoý suw bilen deňiziň suwy bir ýerde akýar, emma hamala perde ýaly garyşýan däldir şol. Şony açyş etdim diýip çykyberýär, Müsürden kursdaşlary çykýar, sen muny şumal açyş etdiň, şumal tapdyň diýýär. 1400 ýyl mundan öň Kuranda bar bu diýýär. Injilden gözleýär, Zeburdan görýär. Olaryň kellesinde näme Kuran Injilden göçürilen diýip ýalan söz bar-da. Göçürilen bolsa onda Injilden, Zeburdan, Töwratdan tapar diýip gözleýär, öz kitaplaryndan tapanak. Ondan gelýär Kur'an açýar, Kur'an hakykatdan hem bar. Ondan Muhammed Aleyhisselamyň taryhyny öwrenýär diýip adamlar. Taryhyny öwrenip pygamberimiz şu Siriýa iň golaý gelen ýer Siriýa, kän suwuň içinde gezip ýörenler. Men ömrüme suwuň içinde gezip gezip indi tapdym bu suwy diýýär. Ol Muhammet suwuň içinde gezmändir, nirden bilýär? Hakykatdan hem şu älemi ýer şary ýaradan Allah şu zatlary aýdan bolmasa, onda ol öz-özünden aýdanak, Zebur, Töwrat, Injilde-de bu ýok, onda bu Kur'an-ı Kerim hak kitap diýip musulman bolup dünýeden ötdi şol adam. Allah rahmet eylesin. Garaz Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerimi bir alym näme diýýär? Dünýe garraýar, Kur'an ýaşarýar diýýär. Kur'an-ı Kerimiň içindäki zatlar açyş edilip, açyş edilip, ýaşaryp, ýaşaryp barýar, dünýe garrasa eziz adamlar. Şonuň üçin Kur'an-ı Kerim näme üçin şonuň ýaly azamatly bir kitap? Çünki ol her, her bir zady ýaradan Allahu tebaraka we taalanyň biz insanlara bir zat öwretjek bolup aýdan kelamy. Ine eziz jemagat, şonuň ýaly pygamberimiziň mugjyzalary iň güýçlüsi näme? Kur'an-ı Kerim. Başga mugjyzalaryny aýtsak, bir gün kafirler gelip Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ey Muhammed sen özüňe pygamber diýýäň, pygamberligiň hak bolýan bolsa, han-ha, hol aýy görýäň diýip, şo günem aý 14 gijäň aýy şeýle Ýallyrdap duran eken, Aýy görkezýärler kafyrlar. Görkezip, Eý, Muhammet, sen Allanyň resuly bolýan bolsaň, saňa we Allatagala Alladan dile diýýär, näme diýýär, şu aýy ikä böl diýýär. Şu aýy ikä böl, şu aýyň bir-birinden aýrylyp, ýene birigenini göreli diýýär. Edibilmez öýdüp diýýärler ony. Ondan biz diýýär. Saňa pygamberligiňe iman edeli diýýär. Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam Allah'a dua etdi diýýär. Pygamberimiz elini serýär-de Allaha ýalbarýar. Şu kafirleriň ýüregini hidaýat eýle. Şu mugjyzany görkez. Ýaradan aýyň ikä böl-de birigidir diýýär. Allanyň Resuly külemmike barmagy bilen aýa yşarat etdi diýýär. Aý ikä bölünýär. Birä soň Ebi Kubeýs diýlen daga, birem Kuçeý Kegan diýlen daga gonýar. Soň ýene-de birleşdi diýýär. Muny gören, gelip şert goýan kafyrlar, Aý ýok, bul mugjyza däl, bul gudrat däl, bu bir gözbagçylykdyr, bu biziň gözümizi baglaýar, bu jadygöý diýip pygamberimize töhmet atmana durýarlar. Şonda içinde bir ekabyrrak Allaha iman edip ýüregi eräniň biri beý diýmäň diýýär. Biz diýýär, muny entek gözbagçylyk diýip durmalyň diýýär. Şu gün diýýär, näçe sany kerwen geldi diýýär Mekgä diýýär. Geliň diýýär, biz diýýär, şu kerwenden diýýär, soralyň diýýär. Olar ýolda diýýär, şu ýola sapara çykanlardan sorasynlar diýýär. Uzak ýola sapara çykanlardan bize gözbagçylyk eden bolsa, o taýdakylara gözbagçylyk edip bilmez. Şu taryhda plan gününe gije aý bölündi diýip soralyň diýýär. Hakykam wagt geçýär, kerwenden gelenlerden soralýar. Olar pylan günde hawa aý haýran galdyk. Olar näme üçin ony bilýär? Çünki ýyldyza seredip ýol ýörýär olar. Aý diýýär pylan günde ikä bölündi, ýene birigdi diýýär. Şeý diýdiler däni iman etdiler ondan diýýär. Şonuň bir gözbaşy däl Allanyň gudratydygyny bildiler diýýär. Kurany Kerimde de maňa yşarat Allahu Teala 54-nji surasynyň birinji aýatynda "Wen şakkal kamar" aý ikä bölündi diýip Kur'an-ı Kerimde-de şu aýyň ikä bölünendigini Allah Teala tassyk edýär. Eziz adamlar, hatda şu günümizde-de şol belli boldy, 1970-nji ýylda Hytaý döwletinde ýer yrandy, gaty erbet. 1970-nji ýylda şonda pygamberimiziň döwründe salnan bir köşk bar eken. Şol köşkde Pygamberimiziň şol aýy bölen gijesiniň ertesi bina edilipdir. Bastany Kas, Kas, Bastany Kasyr diýilýän bir köşk eken. Şu köşki ýer ynanyndan soň yzynda galan zatlaryny bölüşdirip, alyşdyryp görenlerinde bir hat çykýar içinden. Köne bir ýazgy fundamentinden bir hat çykýar. Ol hatda şeýle diýip ýazar eken yzynda adamlar. Şu köşk. Muhammet Arabyň yşarat bilen aýy ikä bölüp eden gijesiniň ertesi bina etmäge başladyk diýip, şoň ertesi başlapdyrlar, şo hatam ýazypdyrlar. Taryh bellejek bolubam, şo Hytaýda-da görüpdirler şony. Bütin dünýä gören şo aýyň ikä bölünenligini. Ine 1970-nji ýylda-da şoňa tassyk şol şo hatam şu mahal köşkde şo bir ullakan muzeýlerinde Hytaýda bar eziz jemagat. Ine, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň görkezen mugjyzalaryndan biri-de döwründe aýy ikä bölmedi. Enes radiyallahu anh diýlen sahaba düşündirýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem eline birnäçe daşy alardy diýýär. Şol daşlar tesbih aýtdylar, ol daşlaryň aýdan tesbihini hemmämiz eşitdik diýipdir. Bir gysym eline daş alsa, şu daşlaram pygamberimize Allahny zikr edip tesbih aýdar durardylar diýip. Şony biz eşderdik diýip, Enes radiyallahu anh aýdýar. Ýene-de bir mugjyza eý jemagat, Ýemen ýurdundan Hadramewt diýilýän bir ýerden şol ýeriň hem ýolbaşçysyna-da Eş'as beni Kaýs diýilýän eken. Ol kän adamlar bilen pygamberimiziň ýanyna gelýär-de, pygamberimizden soraýar. Haba'na leke hab'a, ýagny Biz içimizde bir zady pikir edip geldik diýýär. Sen şony bil pygamber bolýan bolsaň diýýär. Pygamberimiz gahary gelýär. Ol näme diýýär pygamberimiz olara? Bu palçylaryň edýän işidir diýýär. Men palçy däl diýýän munyňyz diýýär. Goýuň diýýär buny ýaly işiňizi diýýär. Men palçy däl-ä diýýär size diýýär. Men Allanyň resuly diýýär. Onda olar aýdýar, Keýfe na'lemu enneke Rasulallah. Biz diýýär seniň diýýär şunuň ýaly zatlar bilen synap görmesek diýýär seniň pygamberligiňi nädip bileli diýýär. Onda şony Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Ýerden bir gysym çägäni aldy diýýär. Şu diýýär çägeler diýýär meniň pygamberligimi tassyk etse diýýär. Bir gysym arap ýurdunda çägelikde eliň uzadan ýeriň çäge. Bir gysym çägäni şu diýýär çäge diýýär meniň pygamberligimi tassyk etse siz iman edersiňizmi diýip diýýär. Olaram hawa diýip diýýär. Şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem çägeleri çägelere ýüzlendi diýýär. Çägelerem Neşhedü inneke Rasulullah. Ýani biz şaýatlyk berýäris, sen Allanyň Resulysyň, eý Allanyň Resuly diýip, çägeler pygamberimiziň pygamberligini tassyk edýär diýip jemaat. Ýene-de bir mugjyzasy Pygamber Muhammed aleyhisselam Medinede hemişe bir sütüne ýaplanyp, bir agaç bar eken, şoň üstünde oturyp, şoňa ýaplanyp wagyz eder eken hemişe. Adamlara halal haram tanadar eken. Bir günde şol wagyz diňleýän sahabalaryň içinde birisi agaç bejerýän bir ussa eken. Resulullah hemişe şu köne agaja ýaplanyp ýa şu köne agajyň üstünde oturyp wagyz edip ýör. Gel men şuňa bir gowy oturgyç ýasap bereýin, şuny ýaly bir kürsi ýasap berýär. Täze agaçdan kürsi ýasap berýär. Ondan soň pygamberimiz şol kürsüň üstünde wagyz etmeli boldy diýýär. Bir gün wagyz edip otyr, şo täze kürsüň üstüne çykyp wagyz edip otyrka, bir iňňilli ses eşidilýär. Bir çaga iňňilleýän ýaly, biri aglaýan ýaly, uwlaýan ýaly bir ses diýýär. Hiç kim bilenok, nirden gelýärkä diýip seretse, şo agaçdan ses çykýar diýýär. Şo töňňeden bir sütünden bir ses çykýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ol sütüne ýüzlenýär. Sen diýýär, näme üçin beý diýýäň diýýär, nämä aglaýaň diýip diýýär. Onda Pygamberimiz şu agaja şu sözleri aýdýar. Eý sütün, eger sen isleseň men seni bir ýerde ekeýin, täzeden ýaşyl agaç bolup miwe ösürersiň. Adamlar seniň miwäňden iýsinler. Ýa-da men seni jennetde ekeýin, jenneti adamlar seniň miwäňi iýsinler diýip diýýär. Şonda agaç, Näme aglaýaň diýse, sen meň üstümden oturaňak, men senden aýryldym diýip aglaýar-da. Ona ýaňky sözleri diýse, agaç näme diýip diýýär. Men jennetde diýýär, ekilmegimi isleýän. Jennetdäki seniň Allanyň we seniň Allanyň razy bolan seniň şefaat eden bendeniň miwesi bolasym gelýär diýip diýýär. Pygamberimiz dua etdi diýýär. Inşallah jennetde şol gögermeli inşallah we şondan soň agaç kesildi diýýär sesini. We Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem bir hadys aýdýar, hadysynda näme diýýär? Eger men şol agajy şeýdip köşeşdirip diýýär, jennete ekilmegiň sözi bermedik bolsadym, tä kyýamat gopynça şol agaç aglajakdy diýýär, menden aýrylanda diýýär. Bir agaç şonuň ýaly söýýär bolsa, eziz adamlar, biz ümmeti Muhammedi biziň üçin jan etdi. Agaçlaryň ýalkanmagyny dilemedi, ol bir agaç. Ynsanyýete hyzmat etmek üçin ýaradyldy we topraga öwrülip gitmeli. Emma Allahu tebaraka we taalanyň söýgüli dosty Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem kimi alada edip gezdi? Bütin pygamberlik döwrüni ömür ötünçä biz ümmetini, onda biz ümmeti özümiz öz janymyzdan hem eziz görmeli pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi. Buraýda radiyallahu anhu diýen bir sahaba gürrüň berýär. Biz otyrsak diýär, bir çarwa arap geldi diýär. Gelýär dänim, ýa Rasulallah diýär, men diýär musulman boldum diýär, ýöne diýär, has berk takwa bolmaklygym üçin bir mugjyza görkez diýär. Bir diýär, bir. Üýtgeşik bir mugjyza görkez, men has takwa bolaýyn diýip diýýär. Berk ybadat edeýin diýip diýýär, mugjyzany görüp. Onda pygamberimiz sen näme görüp görmegimi isleýäň diýip diýýär. Onda näme diýjegini töwereginde bir daşrak ýerden bir agajy gördi. Ýa Resulallah diýýär, hol agaç diýýär. Ýöräp gelsin-de diýýär, seň pygamberligiňi diýýär, tassyk etsin diýip diýýär. Pygamberimiz, Mugjyza görkez diýen sen diýýär. Bar git-de özüň çagyraý o agajy diýýär. Bar aýt diýdi şu agaja diýýär. Resulullah seni çagyrýar diýdi, aýt diýýär. Özi geler diýip aýtdy diýýär. Bardy diýşi ýaly aýtdy diýýär. Eý agaç diýip diýýär. Allanyň Resuly seni ýanyna çagyrýar diýip aýdýar. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Şu agajyň özüniň pygamberini tassyklanan dua edýär, bulam barýar-da agajy çagyrýar welin, agaç ýerinden gymyldap, o öz köklerini sogrup, kökleri bilen edil ankebut, lenkebut diýlen möjek bar, şon ýaly bolup ýöräp geldi diýýär. Pygamberiň deňesine barybam başyny egdi diýýär agaç. Egip, salam berdi. Esselamu aleýke ýa Resulallah diýip. Salam berdi. Şonda ýaňky çarwa arap boldy boldy ýa Resulallah toba etdim boldy boldy diýipdi. We şumal dilli aňsat aýdyp otyr eziz jemaat emma diriligine şol bol aýdylyp durulan zady görse adam üýtgeýär. Kellesi bir hili bolýar danim aljyrap ýa Resulallah rugsat ber men saňa sejde edeýin diýipdi. Ýok diýipdi. Sejde diňe Allaha edilýändir diýipdi. Sen meniň sünnetime berk dur diýip aýtdy diýýär. Ana şeý diýädäni, şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem boýdan başa aýagyny elini ogşatdy diýýär. Şeýle toba edip, musulmançylykda berk takwa adamlaryň, berk takwa musulmanlaryň biri bolup döreýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýene-de bir mugjyzasy öz döwründe bir ýahudi bir aýal, özi öz dininde takwa bir aýal eken. Biri pygamber ol diýýär, biri ýok ol bir jadygöý, adamlary aldap ýören kezzap diýip aýdýar. Bu aýal görgüli näme etjegini bilmeýär. Şeýle bir kellesine pikir gelýär. Gel diýýär, men diýýär, şu pygamberi diýýär, myhmançylyga çagyraýyn diýýär. We bir goýny diýýär, guzy, berräni öldüreýin-de diýýär, onuň etini tutuşlygyna awlaýyn diýýär. Eger hakykatdan hem şul pygamber Allanyň pygamberi bolýan bolsa, Allatagala öz pygamberine aw iýdirmez diýýär. Halas eder diýýär. Eger şu awuly etden halas bolsa men hakykatdan hem pygamberligini bilerin nänim, iman getirerin, ýok adamlary aldap ýörenem bolsa diýýär, kezzap diýýär, ölsün-de gitsin-dä diýýär. Adamlar Allah görmesin diýip, şo pikirde bir goýuny awlaýar, bişirýär-de, sahabalar bilen pygamberimizi myhmançylyga çagyrýar. Sofra ýazylýar, saçak hemme näz-nygmat goýulýar. Oturýar pygamberimiz sahabalar bilen gelýär. Indi pygamber nahara başlamaka adam sahabalar nahara başlajak geldi. Bismillahirrahmanirrahim diýip ýaňky ete el urjak bolýar welin, bir läş bişirgi ýatan etiň kellebaşaýynam gapdalyna getirilip goýulanda, kelleden öldürilgi etiň guzyň kellesinden ses çykýar. Ýa Resulallah, dokunma, elleme meni, men awlanan diýýär. Oturan sahabalar boýur-boýur agladylar diýýär. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim bişiren bolsa getiriň şuny diýip. Aýal çykyp getirdiler. Sen niýe awladyňmy muny diýip. Sen getirdiň, sen awladyň diýdi. Hawa ýa Resulallah, men awladym diýýär. Bagyşla, toba etdim, men musulman boldum diýip. Näme eýtdiň diýdi, düşündirdi ýa Resulallah, men kime ynanjagymy bilmedim. Biri pygamber diýýär, biri jadygöý diýýär, men näme etjegimi bilmän, eger jadygöý bolsa, eger adamlar aldap ýören bolsa, adamlaryň başyndan ýok bolsa, gitsin ölüp, Ýok, pygamberligi hakam bolsa, şu awlanan et Allatagala şoňa nesip etmez, Allatagala halas eder, menem pygamberligine iman, hakyky pygamberligine gözüm ýeter diýip, şoň üçin etdim diýip diýýär. Bu musulman ol pygamberimiz. Sahabalar o goýberse pygamberimizi aw beren adamyny öldürjek, ýok etjekler olar. Pygamberimiz degmäň goýberiň diýip diýýär. Şeýdip ol ýahudy aýaly goýberdi diýýär. Ine eziz jemaat. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň mugjyzalaryny aýtsak kän eziz jemaat. Kä kitaplarda 450 diýipdirler, kä kitaplarda başgaça aýdypdyrlar. Pygamberimiziň görkezen mugjyzalaryny sanasaň sanap oturmaly. Ýöne gep onda däl. Gep nämede? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň esasy mugjyzasy näme? Kur'an-ı Kerim. Allanyň bize nähili ýagdaýda şu dünýede-de gowy ýaşamaklygymyzy we o dünýede-de ebedi jenneti gazanmaklygymyzyň nähili ýollarynyň, nähili ýagdaýlarynyň barlygyny aýdan, özüniň razylygyna gowuşdyrýan, dogry ýoly görkezýän. Sözleri agaran, agaran tanadýan, hak bilen batyly aýyrt edýän söz näme? Kur'an-ı Kerim. Ana şol Kur'an-ı Kerime berk durmaly biz. Ýene-de bir zat, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeklik hökman mugjyza bilen däl. Hiç mugjyza görmän, hiç hili gudrat görmän, öz meýletin, meýli bilen iman eden sahabalaryň imany mugjyza görüp iman eden sahabalaryňkydan güýçli bolýar. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, öz-özünden ihsan bilen Allaha iman edeniň imanynyň derejesi uludyr diýip aýdýar. Şonuň üçin ýene-de bir mugjyzasyny aýdaýyn, bir az-owlak wagtymyz bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme İsa aleyhissalatu vesselam buşlukçy diýip aýdýar. Kime? Pygamberimiziň ahyrzaman pygamberiniň geljegine buşlukçy diýip. Ýadyňyza düşýän bolsa Mewlidde gürrüň beripdik. Pygamberimiz Mekgeden gaçyp Medinä Hazrat Abu Bekr Siddik razyýallahu anh bilen Medinä göç edende ilki bir dagyň gowagyna girýärdiler. Ýadyňyza düşýän bolsa. Şo taýda gürrüň beripdik. Bir kerep reňkewüt gelýärden kerepleýär, bir iki sany kepderjigem gelip höwürtgeleýärdi, iki sanjak ýumurtgajygy bolýar. Kafyrlar gelip gowaga girjek bolsa, bärde kepderi bar. Hawa, ol kepderi ýumurtgalamazdy, bärde durmazdy, uçardy. Ine, kerep bozulmandyr, bu gowaga girmändirler diýip, yzyna gidýärler. Ýogsam şo taýda Allatagala gudrat bilen şony etdirýär. O-da bir mugjyza. Ýöne size aýtjak bolýanym şu. Şo taýda Mewlidde wagtymyz çäkli bolup şuny aýtmadyk, şuny size aýdyp bereýin. Isa aleýhissalatu wesselamyň döwründe bir ýylan pygamberimiziň, ýagny Isa aleýhissalama gabat gelýär. We ol ýylan Isa pygamberden, Isa aleýhissalamdan Muhammet aleýhissalatu wesselamyň geljekligini eşitýär. Gysgajyk aýdyp bereýin wagtymyz az. We eşidýär-de, men şol Resul Ekrem sallallahu aleýhi wesellemi göresim gelýär diýip Isa aleýhissalama ýalbarýar. Bu gürrüň uzyn gysgaldýan eziz jemagat. Isa aleýhissalam-da Allanyň dosty, Allah Taala doga edýär. Şol ýylana aýdýar, sen diýýär, pylan daga bar diýýär. Şo Sewr dagyna barýar pygamberimiziň şo gelip bukulýar Ebu Bekr Siddik radiyallahu anh bilen. Şol gowaga diýýär, bar diýýär, şol gowakda diýýär, pylan ýene-de 5-6 ýüz ýyl, 5-6 asyrdan şol pygamber şo tak baryp 3 gije gündiz ýatjak şo gowakda diýýär. Sen diýýär, şo pygamber göresiň gelse şo taýda ýatyber diýip diýýär. We doga edýär şoň şo pygamber görmekligini, ýaşynyň uzyn bolmaklygyny şo ýylanyň. Allanyň dostunyň dogasy kabul bolýar, şol ýylan şol gowakda näçe wagtlap ýaşaýar, pygamber şu Isa aleýhissalamyň döwründen tä pygamberimiz gelýänçä, oňa-da pygamberlik berilýänçä ýaşaýar. Indi pygamber aleýhissalatu wessalam Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh bilen gowaga girip gowagyň içindekäler Abu Bekr Siddik razyýallahu anh gördi diýä gowakda bir topar ýylanyň deşikleri bar. Bir topar ýylanyň deşikleri bar. Pygamber aleýhissalamy çykyp bir ýylan çakaýmasyn diýip, egnindäki donuny, egnindäki matalyny bölekläp dykyz-dykyz edip şol deşikleri ýapdy diýä. Iki sanjak deşigi galdy diýä. Oňa zat ýetmedi diýýär. Oňa-da iki aýagyny dykdy-da, goýdy diýýär. Ol ýylan Pygamber aleyhisselam görmek üçin garaşyp duran ýylan. Çykjak bolup 600 ýyllap garaşdy, indi pygamberi görmeli wagty geldi, deşikler ýapyk dur. Ýylan çykybilenok. Bialaç Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhyň aýagyny ýa ýylan çakmaly bolýar. Näçe ýylan çakyp ajy berse-de, Ebu Bekr radiyallahu anh Pygamberimize serenjam, Pygamber aleyhisselam çakaýmasyn şol ýylan diýip, aýagyny aýyrmaýar. Awy endamyny ýaýrap, ysgyndan gaçyp gözi süzülip ugranda Pygamberimiz görüp diýýär, Eý, Ebu Bekr, saňa näme bolýar diýipdir. Ýa Resulallah, bar ýylanyň deşiklerini, gowaklaryny ýapdym. Emma birki sanygyna ýetmedi, aýagymy sokdum, aýagymy ýylan çakdy. Janym lerzaýa diýip diýýär. Çykar aýagyňy, o ýylan maňa gowuşmaly ýylan diýip aýtdy diýýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem habarly eken o ýylandan. Şo taýda aýagyny bir e, Kurandan bir aýat okasa tüýkürip diýýär, şo ýylanyň çakan ýerine çaldy diýýär. Awy edil aýratynja bolup süzülip çykyp akdy diýýär ganyndan. We Hazrat Abu Bekr Siddik radiyallahu anh halas bolýar. Ol ýylan-da Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gowuşýar-da salam berýär. We şo taýda jan berýär şol ýylan. Isa aleyhissalatu vesselam pygamberimiziň buşlukçysy, ahyr zaman pygamber gelmeli diýip bir wezipesi şol pygamberlik wezipesi. Bir wezipesi de Tewrady üýtgeden adamlara, Zebur Tewrady üýtgeden adamlara. Töwrady, Zebury düzetmeklik üçin gelen pygamber. Injil hakyky Injil bar bolsa şol Töwrat we Zeburyň üýtgedileniniň düzedilen bir görnüşi bolmaly aslynda. Onda-da pygamberimiziň ady näme? Maňa we Allaha iman edýän bolsaňyz, Paraglit diýip biri geler, şol ahyr zaman pygamberdir. Nesilme-nesil aýdyň, şol pygambere iman etsinler. Şol hakyky şefagatçy pygamber şoldur diýip, Isa aleýhisselam Injilde aýdan. Paraklit-de köne ýewreý dilinden näme? Ahmet, öwgä mynasyp diýen ady, manyny berýär. Ana eziz jemagat. Gysgajyga başardygymyzdan aýtdyk, şul pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mugjyzalary, entegem kän mugjyzalary bar. Eýleki wagyzlarymyzda bölek-bölek bir-birden inşallah goşup aýdarys. Inşallah şunça alty-ýedi jumga, sekiz jumga hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mugjyzalary size aýdyldy. Inşallah Şol zatlar we pygamberimiziň ahlagy size onuň sahabalary kän bir başarýan zatlaryny, bilýän zatlarymyzy aýtdyk, şol zatlary öwrenensiňiz we pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetlerine berk durarsyňyz diýip umyt edýäs inşallah. Bir sorag berjek. Şo barada aýratyn gelseň aýdyp beren wagtymyz boldy. Bolmaýarmy? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين برحمة الله جملة النور Şimdi cemaat, hoş geldiniz.